Sen haçan taýyn bolsaň aýda? Başladı. Maral dogan, hoş gördük. Hoş bolduk bilen. Köp sag bolun çakylygymyzy alyp geleniňiz üçin. Bilen saýlap çağıranız üçin size sag bol. Täzelikde gördüm men Akjanyňy da molla ötýän dedim. Kutlaýar. Hawa, ene bolbam ne birinji edek dedim gepleşiňiz ene. Şu wagt Ulyym ogul öýürdüm. Ondan soň gyýdymma Aynur. Ondan kiçi gyýdymma Aýşanur. Ondan kiçiýimma 5 ýaşynda Nurhan oglum. Ha, iki ogul, iki gyýd bolýardy, ha? Indi şu wagt ene diýilse Häzir diýen aklar ýöne ulalta diýer taýy tip barda ondan näle duýgy bilemek. Bu ata ýöne özüne öýden çykarman oturýar. Taşarypda bir aýdym obadan zenan ma, şoňa agty bolup durýan. Ene diýilse nähil garartyňyz diýse, ýo diýdirmeýän niýe? Sizden bir hili geçdiler. Garat elýänler onu. Şondan mı kan? Ene diýmeklik olamyr uly bagda. Eje bolmak, ene bolmak, mama bolmak, ogda da. Tuğulümü durkunga seretseňiz ene meňden bok. Siz Meňdärin. meňdär ne wagty gelende. Ne tip bolsa. Ben şuňa üstüne durup geçesim gelýär. Şu wagt maral durduý wa diýilýär bolýar halkyň içinde. Elwan ýer zat diýme wer näme? Näme diýdi? Durkuny näme magazyna tatyjylar diýe, birde tatjak gotalar diýe, maralur diýip ýaly durkun taklaý. Sonýaly bir diýme wer. Ýok, men aýtsak bolýanym, ören gelşikli, salyhatly görünýär. O diňe meň pikirimde illeşlemedem şonýaly pikir etýär. Sag bolun. Indi men şunu düşünýän, şunu durup geçesim gelýär. Sizden başga-da sizden duş aýdymçy denanlar mükän. Ýa. Şolon käbirem, ören gaty üns berýär. Sapatyna ýüz keşimini käbirlerden aýdymyndan beter üns berýär şoňa. Ýöne näme üçin maral durduý waser edenlerine adamlar salyhatly, gelşikli ogadan diýerler. Käbir denanlara bolýan aýdymçylara beýmany utançdy. Ya yine şoňa bendeş men ogadan lab aýdamda şolar ýazatlar ýazylýar. Näme üçin? Ama fokus stil ýa-da. Stil, fokus, olam adam özü duýmasa kyn bolýar-da. Ýaşyna görärak bolmaly. Ýaşyna göre bolmaly. Конечно, ýaşyna göre bolmaly. Sen 50 ýaşa päder o 25 ýaşly gyzyň kyar geyinjek bolsaň gelişmedi. Ol her zatyň öz agranmar. Ana şonu men açatym geldi. Hakykatdan hem şol denanlar görýän bolsaňyz, öz ýaşyňda gelişikli görünseň, ören gowy kabul edilýär. Ýöne beter kiçi bolup. Biziň türkmenlerimiz hasam bir asyllylygy halaýarlarda. Geýende de sadadan asylly, bu ötebireme elegantnça bir görünseň zaten bir saf kusam diýerler orslar. Şolar ýaly bolsa biziňkiler gowy görýän kadýan. Ýöne ba aramyzda da. Aýdymçy däller ama görýär toýlara baramyzda. Bir hile gelişmeýän köýneklerim geýýärler özüň bir hilje şeperet galýan da. Mena öz gelinim aýtýan, hiç wagt aýdymçy denanyň köýnegini görüp geyinjek bolmady diýen, tebe ol artist, ol hat ýalpyllyrak geyinip biler. Ýöne mena özüm şu ýalpylykdan hem däler o şu wagt gasyn geýýärler, men şona özüm aýdymçy bolsam geýip bilemek utanýan çylmaýdy. Özüm oňoýsa. Men ýaş bolan bolsam şonu geýmer mukamdan. Men öz bir eşik diýilýän zady başgaça garaýan. Ýewropeýsk stil ýöne biziň türkmen milliligine geçen, Ýewropalaşan fasonlar görýän. Ýaşyňa görä giyinmek dogrum kadýan, ýöne aýdymdan ähili, meselen belli bir ýaşdan soň aýdymlar köplençe söýgü temasyny aýdylýar-da. Şolar 25 ýaşdaky bilen, meselen aýdaly 50 ýaşdaky adamyň söýgü temasyny aýtýan sözleri başgaça bolup bilermi? Ýa-da söýgü temasyna islenip ýaşa şo bir sözler tapawdy ýokmy? Ýa, şo bir sözler bolanna şu wagt ýaş aýdymçylamaz. Biraz ýeňilrek da sözler, aýdylýan sözler ýöne napример Enes Recepova ýa bir Bahar Hojaýewa ýa bir Gülşat şu ýaş aýdymçylaryň şu wagt ýeňil aýdymlaryny häzir aýtsak biz de gelişmez. Belli bir kategoriýa geleňde sözüňem, sazyňam hemme zat bir saýgarmar mukadýan. Ýa ýöne soňky döwür
Ekan bir hil dünýe aýdymlar köpürüp gidip bar ya, özüm bilem o garraýanmy näme diýär. Ýok, gaýrat edin. Siz bir aýdyň şonu, bizim özümizde dekän. Ýok, toýlara barana başyna haýş edýärler-de, bir sagat başragyna 7-den tekkide ya 7-ň ýaryndan tekkideçen maral owadan aýdymlar diýär. Söýüg barada ba, kän ýöne öň kaýdan aýdymdam da söýüg. Ýöne soňky döwür täze aýdymdam. Bir hilek dünýe aýdymlar köp ýerine ýetiripdirin. İçim soğuyamın hemen bilmedim. Şol aýdymlylar hiç kim bilmedi çim özümden başga. Hiç kim bilmedi çim özümden başga. Özümden maňa sırdaş ýok başga. Şoňa hawa maňa söhbet aýtdy, näde dürenni, inni şo söz nirden geldi? Nähil pikir edýäňiz? Söhbet düzde şonu, ha? Ýa. Taýyn görnüşinde berdi size, ha? Söhbede ol ideýany men berdim. Mhm. Bir aýdymym maňa saňa diýip, şol aýdym diňletdim. Sady şu stille bolsun diýdim. Sözlerem diýdim. Ýürek barada bolaýsyn diýdim. Ol şon diýemden halypa düşündim men emedi, boldy diýdim. Maňa hiç zat diýmedi. Ol jo näme diýjegimi duýdymy, gördümi bilmedim. Bir hepde wagt berin maňa diýdi, bir hepde de sözünde durdy, ýazdy şolaýdy. Söhbet maňa bir dağda aýtdy. Şo hiç kim bilmedi çim özümden başga. Şol aýdymyň döreýüşi barada. Şol aýtdy men ýüregime jünk boldy da şol. Men pikir edýärdim, näme üçin käbir kompozitor oglanlar şol özlerem aýdym aýtýarlar. Olin öz aýdymlary olar ýaly däli, başgalary işläp berýän aýdymlary has ýakymly bolup çykýar. Onsoň ol aýtdy, mekan men şol aýdymy maral durduýa gelmedik bolsa, şo denany görmedik bolsam, döremeýärdi diýe. Käbir adam görýäňe, şoňa seretýäňe, şonu duýup bilseň, öýde çykýar şo sözüm. Şon ýaly boldy da. Ana şol aýdym men ören gabat gelýär ka diýen bir islenek ýaşda aýdymlary. Näme diýilýär, içimde bir sesse hiç kim bilmezçim özümden başga. Hiç kim bilen ogam da. Ha, o käbir kişi bilýändirini öýtýär, saňa bir zat diýär, sen aýdybam bilen ok. Çağaňam bilen ok. Özüňden başga. Hiç kim. Dostlar, dünýäň ýüzünde belli brendler bar. Meselem Nike, Adidas, Boss, hende şolan podjelka çykarylýar. Ýöneteredin original aýdaly Nike krasowkaň bahasy 3000, 4000, 5000 manat bolsa, podjelkaň bahasy 500 manat. Men aýtjak bolýan adam bärde kän hiç kim alany ok, açaçan, faýlaw sen özüňe berilýär. Ýöne guruluş karytlarda bile däl. Egerde bir guruluş karydyň podjelkasy ýasamasy çykarylsa, şonu bahasa meňdeşirek bolýar, maksimal daş keşbine meňdetýärler. Iň ýarama ber ýöne guruluşyp edeninden soň bilseň, ana kyn ýeri. Şu wagt halkyň synagynyň geçen bir näçe guruluş karytlary bar, şolaryň birim ama elektrotlary. Şunu adamlar pikirlenmän alýarlar. Sebäbi köpden bäri ulanyp görlerdi. Ýöne dostlar, ünsberiň şulaňam inni ýasamak çykyp başlapdyr. Iň yaramaz adam, ulanýan adam üçinem erbet zat şol, hemem markaň hem ýöne açyrýar. Sebäbi kaçtynlaryň podjelka çykdy, adamlar bilmeýän şonu alsalar, ama hilni bulaşdyrypdyr diýip bilýärler. Şoňa üns bermeli. Men häzir size original bilen podjelkaň tapawdyny görkezjek. Seredin dostlar, original ama elektrotlaryň daşyndan şular ýaly peçat gelýändir, gök peçat. Ve şu hat bilen deňeşdiriň şu haty meňdeşdärler. Ine originalyňky bilen podjelka. Ve originallar hatlar aladyk ululugy kiçiligi tapawut etýär. Bärde olym düýünden başgalar. Şoňa üns berseňiz tanap bolýar. Şoň üçinem ama elektrotlaryny arkaýyn ulanyň. Hemen original kaçysyny tapyň. Inni müňden biri barada gurrun edeliň. Gurrun etmek bolýarmyş tema barada. Ediberiň. Müňden birine ýaman gatken özümi ýigrendirdim öýtýän. Näme üçin? Aýny bir ada çykyp biziň näme bir adamlar hakykat halanaklar öýtýän. Yo ol sen Mena göwüne degen näler öýtýän hiç kimin ýagşy mesele, ýagşy ola seden bilýän. Oňa şow gerek. Ol öňüni aýrýady, sen diýeniň goýýarlar, boldy.
Ondan maral erbet. Yaxşa yöne yere söwema men aňyrdy. Şotat naruşat et, soň üçin tewdim diýeýin. Awtorski yaman kän rol oýnaýar. Düşündiňizmi? Yaxşy, düşünmeýän bolsaň goşulma. Ýöne olar ýaly erbet zat göremok. Men aýtam sizi köp kişi Türkmenistan täzeden bir ýaşlara da gowtan atdym diýen. Abraýyňda abray goşdy diýip görýän. Ýok, ol haýsy tarapdanam bolana. Sen erbet tarapdan bolanda da adamlar sen şeýle ýokary dille bolýanda. Gow tarapdanam bolana. Ýöne diýjek bolýanym. Yaxşy ödüm diýdi, men Halypan gaharyny getirdim diýip. Ýöne menem diýen, men gaharymy getiren bolsaň, näme üçin getiren, şo näme üçin goýmadym öňünden diýen. Men işim şoda diýär. Ýaşy da. Asyl kynmy şonu ýaly baka berip emin agda bolup oturmak. Gat kyn. Kyn ha? Esasanam çağalaryň gowuna degmejek bolup, aňarda 80% götürüm çağalar zehinli. Zehinler ba. Güýçli olanlar amma, güýçli gyýdylar amma. Ýöne käde şolardan bismedik miwe ýaljak çağalaram gelýär bolan, gowuna degesiň gelen akdy ýöne esasy şu pelwan doganmaz alyp çykdy. Süýjidiller bilen men kän bir dile baýda bolansaň, hawa ýok diýip otyr, arasyna bir goşulsanam bolan olam. Köp düşünýär, köp düşünen aktardan. Şol görkezilýän zatdan daşary hasam bir gatyrganyşyp ýa diýişýän ýerleriniň aýralan ýerler barmy ýa adamla görüşýärmi? Adamla görüşýäli ýöne ýagşyň eden ýalňyşlygy. Şu men diýene düşünmeýän bolsaň otur diýen. Şoň öňünde nämeler boldy, şonu goýmandyr. Ýöne ýene bir näme diýilýär, surpriz diýilýärmi? Şu müňden beri şu ýylyňda tapgyr gutaranyň soň iň soňky halka berilýärdi saýlamak. Ana şondan soň bir özümiz jüri agdalar hemmetin üýşürip bir gepleşik etjek diýär. Şonu aýtyp berer da ýaxşy. Kim nerede näme boldy? Ýagşda bir ökde talant ba, biriniň bir hili gowuna degen soň altyn geçenden şonu aklap bilýän adam. Aklap. Yo, şu wat görse de çağa bar. Halypa gaharyny getirdim bagyşlap oryň diýe. Toýda tomada görsün. Sen özüniň günäkardygyny bilýärdi. Sen başdan ikinji tapgyra gelemedi, bize üýşürip aýtmaly. Şu birinji tapgyrdan geçenden talanty wa diýip geçirdiňi de ýerine ýetirilşi diýip öňünden aýtmaly, ýarty ýolla aýtdy. A men düşünemäkdi, düşünýän syňy diýdi. Düşünmedim, otur diýdim men. Onu bir derek wagt geçirmek üçin gelemdi. On birini aýtdy, zehini wa hawa geçirildi dämi, ikinji ýerine ýetirilşi diýe. O talant diýdim men, sen şu üç oglan bar ana, Rewaýdan oglan. Üç oglan aýtdy. Sözlerim özlerininki, saadam özüninki, ýerine ýetirýänem özleri. Talant däm şu. Talant bolýar dämi çağ üçin. Baştan bize diýen, şonu açyldy da barda, ýerine ýetirilşi şoňa baha berilmeli. Ana şo ýerde aýdyldy bize. Ondan näçe çağa geçdi. Aýtmada bize. Şoň üstüne zat etdi, käýedim men onu. On ýaly zatlar serioznyrak gollaýdym. Biz bilen bir maslahatlaş oturup diýmeli diýdim. Ol bu çağalar siz talant däl, zehinlerli bilmerse biz diýdim. Şo sebäpden şo gyýkylyk boldy. Hemem şo adamlar pikir etýär. Her peredaça çykjak bolanyndan seher salam öň düşürilýärmi diýe. Düştaýny açlak bolarmy? Sizin başda 2 ýyl bäri ýene-de öňde bir näçe görmeli müňden biriňiz. Dawna bir aýyň içinde düşürilýär. 1 ýyl ýarym boldy daşy. Serin dostlar daşy inne çykmaly müňden biriler. 1 ýarym ýyl müňden düşürilýär. Häzir aýdaýyn martda ýazyldy. Birinji tapgyram 6, 7, 8, 9, 10. 10 sane. Nawa. Onda 5 sady, 5 bölümi 3-4 günüň içine ýazyldy. Ýaxşy bagşlardyň aýtmaly bolýan. Şunu ýaxşy aýtmak bolýanra, dünýäňizde ne edilýär bäl? Şeýdip ýazylyp soň goýup berilýär. Indi şu taýda ýaxşyň hem bir sizden aljak bolýan emosiýasy. Birinji size berýär sözi. Maral durdy we siz aýdyň diýene şol siziň nimäňizi çykarjak bolýar? Emosiýaňyzy aljak bolýar. Men bir hiljek näme diýär, orslarda diýerler, provokatir bolýarlar diýär, şoň ýaly.
Inni men şoň üstünde durup geçetim gelýär. Menemçe de azajyk barlak göresim gelýär. Aha. Şu elimde bir näçe surat bar. Türkmen Zenan aydymçylary bar, kärdeşleriňiz. Men häzir şulary çykaryp başlajak. Şularyň içinde öz göwnüňizde ýakyny saýlamaly. Köpçüligiň dälle saňa ýakyn ol. Men öz pikirim. Hawa, gönümel pikiriňizi aýdyp bilýäňizmi? Gitdikmi? Gitdelani. Amalia, Aha. Gazalgul Babaýewa. Amali. Amalia. Onu Gazalguljigiňiz aýrýar. Amalia, Firuza. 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 Amaliany aýrýar. Firuza mı ya da Gödel Anna Muhammedowa? Firuza. Firuza? Gödel Anna Muhammedowa bilen deňrak başladyňyz öýtýän size. Ya sizden soňra? Burada çık menden soňra başladı. Firuza mı ya da Bilbil Öwözowa? Bilbil. Bilbil. Bilbil Öwözowa mı ya da Bahar Hojaýewa? Bahar Hojaýewa. Bahar Hojaýewa? Sonwatna aşyk. Şeýlenan. İkisinem gowurýan. Ne? Bana ýakyn. Bahar. Bahar Hojaýewa mı ya da Züleyha Kakaýewa? Bahar Hojaýewa. Bahar Hojaýewa? Züleyha Kakaýewany dinleýäňizmi? Dinleýän. Gowaýdymlar Bahar Hojaýewa. Bahar Hojaýewa mı Gülşat Gurdowa? Bahar. Bahar. Gülşat Gurdowa bilen aýdymlaryňyz ýardym etýär, bir gitişke gara göre. Geldi ýar geldi. Bil aýtjadyňyz. Awa. Karawun yar, şiritir yar, seni vurmesin, yoktur kararım. Bayram tağan paherle. Şol kimiň pikiri? Siz özüňiz Gülşadykiňiz, ýor-jor aýdymaýdar ýa-da Bayram Taganyň? Ýok, ol döwlet derejesindäki konsert. Aha. Gurnarly. Maral bilen Gülşat aýtmalydy bolen. Onuň Bayram tağan idi. Maral idi şu ikiňiz konsert berjek bolsaňyz bir aýdym duýede däýerlidi. Menem bolýa tapawut ýok. Şeýde aýerlisem onuň men şu Garawly ýarym Bayram tağan maňa ýatypdy da baştan. Ha, Baştan maňa ýatypdy. Ondan da şol aýdym şeýde aýerlidi. Şu Gülşat bilen aýdaýdy. Menem bolýa Gülşat sesini goýsun, menka taýar da. Ondan şol ikiňiziň tansyňyzy kim goýdy? Gülşat. Gülşat goýar. Gülşat goýdy. Ýadyma düşýär. Şun kýaly ýadyma düşýär. Öýlerine baryp Cennet Bazaryň ýanyna öýleri bardy. Öýlerine baryp ikimiz mantipon goýberip. Şo ta öwrendiňiz da. Edi bilen dip nimetýärmi ýa? Ýok, gowy öwretdi. Meni de ba tans okuýup ýöne kyn bolmady. He. Onu Bahar Hojaýewa mı ya da Saha Dursun Hojakowa? Bahar. Bahar. Saha Dursun Hojakowa nähili aýdymçy? Ýok, oňum her kimiň marifet mekan, her kimiň öz ýoly bar. Her gulun öz iýisi bar diýilen ýa. Ýöne şu Saha Dursun halk aýdymamaýdy, hemme tarap güýçlaýdymçy. Ýöne Bahar maňa has ýakyn. Sen özüň diýdiň dämi? Özüňde ýakyn dady. Aýtmal pikiriňi diýdim. Bahar maňa ýakmylla. Men özüme de bir hilep sesi ýakynrak. Tanşlyk ýagdaýda nähili? İkisini mi tanıyansın? Awa, hemmesi şu gıylan hemmesini men gatwurmen gıybar. Onu Bahar Hojaýewa mı ya da Dursun Cemal Kazakowa? Ay bana ikisine mi öwren mene? Dursun Cemal ama Şuňam aýdymlary ýüreğime batýa. Dursun Cemal. Dursun Cemal? Siz nähili alaşýaňyzmy dostlar? Gıylan hemmesiniň öz ýoly bar, öz äheňi bar. Men bulary ýok diýdim del, men müňden birine del. Ýene Dursun Cemalyň bir helek jadyly, bir helek owdan
iňiň tikenekletýän sesi bar. Hawa, hawa. Men hayran galdım şu denadi. Olam brand söz bolýar diýen menne, iňiň tikenekletýän. Şoda hakykatdan. Ýöne aýdym diňleýäňdi. Şol aýdym bilen bile oturkan, diňläp oturkan, şol bilen ýaşasan şol aýdym bolýar. Tölemele ýok sesi. Şu wagtyň gyjagadyňy da aýdym aýtýany. Hawa, aýnur. Töleme. Şoňa öz gyýdyňyzy gözü bilen näle? Daş ýerden bir denan aýdym aýtýar. Ýaş aýdymçy gyýd aýdym aýtýar. Seredeňizde nähili baka berersiňiz şoňa? Edil şuwatmy? Hawa, edil şuwat. Edil şuwat men aňyr başy diýiljekkä, ýaň başlan çagy. Ýöne gelejegi bar. Men görýän. Müňden biriniň etaplaryndan geçerdimi? Şu wagt gatnaşda. Yok. Geçmedi. Özüň geçirmezdiňin te. Ýok. De ondan güýçli çagalar bar. Men gyýdym güýçli aýdymçy diýemem. Ýaň başlan aýdymçy. Sag bolun, dogry jogabyň üçin. Adamlara şu gerekmi kadiyan ki wagt işlese gelýän sözleri bolýar. Pikir edýärler şu artykmaç ýok. En atada üküş gögenok başardygyny gollap berýärdi. Dogrymy kadiyan? Biziň elimizdäki zatlar ol Hudaý şansam berýän Hudaý, ýolunu açýanam Hudaý. Biz elimiz bilen etbilýän adamymyz ýok. Ýöne biz diňe gollap ber kapitalynyň kömek etip bilýär. Özüňiz nähili adamlar bilen tirkeşýäňiz, jora bolýaňyz? Siz bir hili kän bir aýdymçylar bilen gatnaşykdak däl adama da meňdeýäňiz bir serese. Men çagalam bilen. Çagalam Men bilen. joralamam, dostumam, hemmetse çagalam. Siziň joraňyz boljak bolsa, nähili bolmaly? Adam, şo denan. Iskrenli diýär orslar. Açyk yürekli. Açyk yürekli. Hemme zat ortada. Maňa ýatama bolup bilemek dogry aýdym. Ýani on ýaly adam bu atbamka. Bam şon ýaly joraňyz ýöne. Ba. Bar. Ýöne ol uzu näçe ýyllar ýatyrda gatnaşýan joram bilen. Men täze jora tutmana halamagyndy. Sebebi anamy öldürdiler da burada çyk. Jora tarapdanam, dost tarapdanam. Ondan özüme söz berdim. Gatnaşan adamyň bir hilek sen özüň üçin näle? Sen döwletiň üçin, sen bir adyň üçin, sen köp boldy o ýolda kän geçdim. Şoň üçin özüme söz berdim. Men dostumam, joramam, hemme zatym. Men ejem, çagalam, maşgalam. 45 ýaşdan soň şo dada geldim da pikire. Ondan gaty ananjaň ekenim. Häzirem onan ýa-da bolen edilni adam opytnyrak bolýarmy durmuşdan. Käwat ýeki özüň oturasyň gelýän wagt bolanasy? Kän. Bolýar. Oturup bilýäňizmi? Barmy mümkinçiligiňiz? Gaty seýrek. Gaty seýrek? Käde. Sebebi men 5 ýaşlça oğulçygym bar da. Goýana o. İçinizdäki biýmada aýtýan zatlary kim aýdyp bilýäňiz? Hiç kim. Hiç kimi? Çağalaryň özüniň ketdik diýäňmi? Sen diňlemeli bolýaň diýäňmi? Menin tek çağalar kiçi ýöne duýýan bar şuny. Olanlardan bilersiňiz. Men şu wagda özümiň küni aýdaýyn ip barýakam ýygnamaly bolýar da olaň demesini diňlejek bol. Dogrudur. Soň olam aýdymlara geçýär diýäň. O. So diýene dünýe aýdymlar köp aýtyp başlap durmaýan. Adam näçe mene özüm şoň ýaly bilemok başga bagşylary. Men ödünyem bar, meni ýaşatýar. Belki de men şoň hasabyna ýaşaýar. Burada men däli barada düşadýar. Beden juda azdyr düşünýär. Bugun dostlar biz Maral Dogan bilen söhbetdäm ýa soha diýilmi? Soha kompozitor, täze bir projektiň üstünde işleýärler. Bidem soradyk, gaýrat edin, bidem baraýalyň, görkedaýalyň şu zatlary nähilrag işleşýär. Şoňa geldik. Bide de bir
Çalaja aýtsaňyz, nädip durýar aýdym, nähil işlenýär? Aýdym döreýäne töhbet aýtsa. Bu da asar bitti. Aydın Tökö sen marly. nasıl? Ha o. Gizliğin bolmasa näçe ýaşyňda sen? 30 yaşında şu an. 30 ýaşyňda. 94. yıl. Aşgabatda geleniňe näçe wagt boldy? Ne cevap oldu? 11 yıl. 11 ýyl. Hmm. Şular ýaly maral dogan ýaly belli artistler aýyldylar. Aýdym ýazyp başlangyna näçe wagt boldy? 7 yıl ýyla. 7 ýyl bäri. Hmm. Hatam ýaş wagtyndan başlapdyň. Ha, Başyp 25-24 ýaşynda uje ha. Ha o şu oldu. Inni size soraw maral dogan. Kompozitor şuňal ýaş oglanlar näme edip inandyranna şoň aýdymyny aýdyp bolýar. Ya aýdymy gowy bolsa, galan zat şo ýapýam hemme zady. Töhbet näli anamyňda ýerdi diýjek Ha, bolýar. wenne şuňal ýaş oglanlar teklip etýän Ha. size. Yo men ödüm geldim. Töhbetiň ýanyna. Hmm. Dogry aýtsam, ödüm geldim. Ondan birinji aýdymda şo ýüregime Yüreğime, ağlaşam birinji bilen aýdym. başladyk da. Ha. Şu wagt işleýäňi da siz hem Ha. Halipa wagşylara da işleýäňiz, ýaşlara da Ha. işleýäňiz. Inlem Inlem gıyına dişler. hawa. Aynen. Aynen orada. Inni tugulum aftersk aýdymlar aýdylýar. Ha. Inni kän göçürlenip. Hmm. Men pikir edýärdim da şol ýanky hiç kim bilmedi şimdiden aýdymlar dörede. Ya. Şonda gözüme gelýär da şu kompozitorlar bir uly saça agyryp giden adamlar oturup şolar açykly, şolar ýalylar. Ondan seni görüp men hayran galym. Şu niýe Sözüm böyle Dir töhbet şol aýdym görmänkäm da aýdymlaryny dinledim bolýar. Meňim gözüme ulrak adam gördi. Gördüm bir ýaşa çykjagy. Inni sen gaty görmeseň bir zat aýtjak da. Ine şu wagt hem aýdym işleýäňiz. Ha. Mediaňçyny eşitýän hemen. Bira şu klip makerler, Hmm. bilam kompozitorlar. Hem şolara talant diýilýär, hem ýaman işleşmesi kıyın bolan grup aýdanda ýaman allawçy adamlaryň biri diýip tanalýar. Näçe çyp bile. Bilmem. Ali bilen nemäňizi boýnuňyza alýaňyzda döretmek kıyınrak bolýarmasyň. Sebep neme? Ne düşündürüm kan. Edil men işleýişime bar, isleýän wagtym işlemän gowy bar. Şon edesim gelýän wagt etsem gowy çyk gelýär bilýärmi? Ben sen etdiň diýen mokda men düşünüp işleýän sen bir Ha. opşym aýdan şo mesele kıyın niýerlerde ýaman kıyın niýe. Barip klip Ba oglalaryň düşüp arasynda gaýdy bermeli ýa-da. Yani hemmeti der. Aýdym tapşyryp. Şo nämeden roýtýaňyny sen opçy düşünýäň da. Sebep yetişilmedikden bolup biler. Meselem näme? Ha boýnuň alýan ylgam Ha, bermän bilýär. Meselem diýelim men maral halyp bolan da var şunu ya 5 aýdym plan ile işleşelär diýen. Onuň bu belli özüňe wagt goýmalylar. Onu ideýana bir hepden ýene bir wasy gelip ana da plança diýen şeýdi bulaşyp bolýar. Mesela özünde de bolup gördi şonu ýa-da. Yetişmezlik bolup bilýär. Yok diýip bilen oklar da. Hani Ha, plan o. işim ma şuňa çeni maňa zat diýmän, men hatym tutmaň diýip Onu bilen aýdym oklar ýüzünden geçip bilmän. Bordy boyun alýarlar da şeýdi özler ulaşýarlar da. Köpsem howluk moçýana. Ha o. Ya ömür o howlukmaş da Ha. heme gözlükde bolan. Ýaman kıyın iş ýöne. Bir giden şu ola özüň sözünden saatdan döredip plança wagşa. Ha. Siz irki kompozitorlaryny işleş başladyňyz da. Ha. Olar uje gaty awraýly adamlar, aňy düşünjeli hormatly adamlar. Şo kompozitorlaryň ýaşlary deňeşdireňizde nähil tapagdy bamy? Tapawdy ba. Olaň bir hilek öz dünýä garaşlara maşgamy bilmedim, agramma da. Bulam agramlar ba ödürşi, ýaşlar barada, ýaşlaryň arasynda, ýaşlaryň içinde. Her kim öz agrammadyr ýöne. Söhbetde men şu lirik aýdymlaryna edil Gurban ýaly döredýär diýiljekler. Gurban ýaly adam bir asyrda bir dogulsa ha diýjek. Men nimesin o duvarada diýemok işleşmek meselesinde diýär. Ha, işleşmek Gurban bilen ýaman yumşak ýöne şeýle nastyryň adamdy. Şo bir ýerini almasaň, daňa çenni işlep gurrun berendir bayram. Daňa çenni divana ýatyp galýar da bayram garaşyp. Şo men aýdym bir aýdym ýerine ýetirmek üçin nastolka ýekeme şo duýguny ýerine ýetiriş bir sözüne. Ha o sözüne de üns berýärdi. Şu atma köpse diýär da näme üçin maral sen aýdym aýdandy. Hemme de düşnükli.
Mugallim görseň şonu ýaly bolýar. Mugallim görmeseň kynrak bolýar. Ol sözem hökmen wajyp aýdymda. Tilini dinleseňiz, şo kitap ýaljak bolup bir kartina geçmeli. Düşünüksiz bolsa geçirip bilmeýän sen. Bäri gameli gir bilmeýän ýürege. Aşgabatda näçe ýyl aşyňyza gaýtdyňyz siz? Menmi? 96-njy ýyl. Şu öýünden gaýdanna şo maral nähili arzuwlaryna gaýtdy. Şular ýaly Öýden gaýdamda men bagzalda oturup agladym. Näme üçin? Okajak gelip garaňky boldy ilki birinji safarda bir helek. Garaňky boldy da men üçin bir helek başga welaýetden şähere gelmek olam stolitsa. Ejem bir aýal ýanymda boldy, öwrenşer ýaly. Maral durdy baňam karýerasy bir efire göründü da tez. Şo taýda tugoleme men ýaşlygym gadyma düşýär-de 5-6 ýylyň içinde de diýjekkä tekel talymyň içinde bir hili maral durdy we uje populyar aýdymçy diýenlerden biri boldy mu kadiýan? Ay şonu da men duýman bir nöre. Haçan duýduňyz şonu? Men ýylyz indi adamlar ösýär. Inni duýýan. Şo wagt duýmadyňyz? Ýok. Yerine ýetiripdirin. Inni aýdym-aýdanna şoň içine ýaşap, öz boluşly, öň näme seret Qur'an ýazansaň, Qur'an şeýle aýtmaly, beýle aýtmaly, o çağan elinden tutup ýöredýär, enata, şonu ýaljak, öwredýär da. Inni Qur'an zat edenden soň dogry aýdyn, ýyllyzyň aýdymdan Osman we Özbek Respublikan. Halk artisti, şoň aýdymlaryny gatykän dinledim. Qur'an pakyr ýok bolandan soň kim bilen işleşýär men bilmedim. Maňa da diýdi. Şol aýalyň aýdymlaryny dinläp. Ana söhbetde birinji işleş başlan. Şol döwür halk artist alaňyzda da köçüde zatda adamlar tananyna nähil garaýadyňyz? Nähil duýgun başlaryň geçirýärdiňiz? Ýyllyk keteldek boldymy maral durdy başa? Ýok. Düşünüňiz okduňmy bu näme ýetip gelýär? Ýok, näme. Bilýän tanadylar diýip begenýän, surada düşýär. Oldaq şol haýalladymy? Çykmadyk döwrüňiz. Adamlar zatlar çykanda inne sogoşdylar, adamlar inne ýadyna çykarşyp barýa duýgu boldymy? Ararykda görünmedik boldyňyz. Boldy. Sen şu at bilen deňeýän bolyn. Bu at nire çykanda da nirde maşina ortalarym zat edýärdi da maraly adam tutýarlar, ýani o wagtlary magazyna da barana arkaýyny girip çykýardym, kentardan atdylar diýip. Şo nähil duýgy? Birinjili getýärdimi ýa bar edenje adam undulyp barýar? Birinjiliga bolmadym, bilmedim. Bir helek içimde bir inanmadyr da ýene çykaryn, ýene bir zatlar döredörün, garaşyň sebäpdir. Men häzir inni çykaryn. Näme sebäp boldy şol? Şonça ýyllap aýtman, soň çykmaňyza bir ruhsat berdimi? Ýok, ruhsatlykda däl, ruhsat öňem berilýärdi. Olyn bir hele maşgala ýagdaý, çağlar kiçi, onuň bir keselçilik boldy. Bir saglyk dätli, onuň üstüne de gaýnym ýok boldy. Aýdýana üstüne şeýle dadetde de bir helek aýdym saada bolan hewasy biljekkel bir hele başa gaýrak bolýan durmuş. Ýöne iň soň men bilýärdim çykjak. Ýene näçe ýyl özüňizi şol aýdymyň sunuwadyň içinde görýäňiz? Ondan Allah bilemek. Ýöne ýadydan ok ya? Ýok. Ay, sunuwat bar mekan bir hele jadyly da özüne gaty çekýär. Aýtjakär bolun, men aýtjakär diýeňem bolýar. Badyň uje. İçinde goýanakda. Men sizde has bir ütköş görýänlerdim. Köp kişi toyun gyzygyna da köp aýtýarlar bilýänmi? Gadan jetýärler, şol höweslendirýär. Ýöne siz toy bilen emken? Ýa. Däl. Köpüsi haýyşlar boýunça gitýäniňiz ýaly görýän, näçe gadan aýynyp gideniňizden. Tanış bilişliňe gidilýär toýa. Haýyş etseler, ýöne bir toýdan toýa şu wagt bol, ne gülşat, amale diýdi, helbi diýdi. Gyýlar badan olar toýda gow alyp bar bilýär şowhunny. Menne şo şowhunlyk
Doğru maýdyn şo bir hili şowhun aýdymlar aýdandy. Şol aýdym bilen özüň bir aktivni gatnaşyp tanıt edip aýtmasaň skuçnrak görýän. Ýürek kızgınçrak görýän özüme. Men onu oňaramak, başaramak diýen men başarmaýan zadymy. Onun öz repertuarymda ýörep gördüm. Kimdem kadýan. Şonu edäýin, şoň aýratyn ýeri bar. Adamlarda da käbir aýdymçyny şäher ýer diňleýär. Ýa ünsberýän bolsaňyz, käbir aýdymçynam owa ýer diňleýär. Şol ýaman aýratyn ýöne maral durduý wa diýilse, owa ýerdekilerim tanaýar eken men barp görýän bolýar. Gyzyklany şäher ýerde de ören agramly nemesi bar. Şoňa begenýän ýene bir gedek men sag bolsun aýtýan size maral durduý wa Allahjan janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Maşgalaňyz we agdabirlik çağıçyklaryňyz da agtyklaryňyz da gonyň Nesebetden. ýene şol türkmen ýylnyň ýylleşmeginiň adyndan sag bolsun aýtýan şol aýdymçy diýilen zat zenan aýdymçy bul bir ýalňyşlykda erwetkär hemde ören salihatly, gelişikli, awraýly bolup şunça ýyl edip bolýar şu zady özüňe bagly. Şonu takazat eden adamlaryň zenarlygyň biri şoňa da begenýän men çynym bilen. Ha bolun. Dinleýijilerime de ulu minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Olarsyz biz hiç kimden. Şoň üçin ömürleri bolsun. Biziň de aýdýan ýerine ýetirýän aýdymlarymyz derman bolup bardy. Aýdanyňyz gelsin, dermanam bolýar. Mesela men şol TikTok'a gelmäken näme etmeliligine bir ýeri alyp kaçmala kelläňi. Şol dertten sypmala ana şo taýda alyp gitýär şonu dinläp bolýan çaň nähilem bolsa olajak. Katy ulzada durýam kadiýan. Hawa. Söhbet saňa da sağ ol. uly üstünlikler arzu etýän. Sağ ol. Hemişe ýadyňyzdan çykarmaň dostlar, islendik aýdymçyň aýdymlarynyň aňyrtyna ýeki özüniň azaby däl, şular ýaly oglanlar ýatýar, şulara da hormat goýmaly. Size de hormat şular ýaly talantly we oglanlary şu aýdyp görkezýänlere men gaty hormatym ulur. Indiki de biriniň aýdymyny göçürmäýdim bolanyna, meniňe göçürge ekenip ýaşyňyz ýaly, afterski aýdym aşagynyň ören gowy ekenip ýadyň dostlar, şol adamy höwes töretýär, işlemäne, şu etýän işiň dogry baranlygyny aňlatýar.